Türkmenistanda paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamany ikinji bolup ýerine ýetiren Mar welaýatynda büdjet işärlerinden ýygym üçin pul ýygnamak işleri dowam edýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertinde 18 noýabrda habar berdi. Mar welaýatyndaky büdjet işärleriniň her birinden her hepde 20 manatdan 60 manada çenli pul ýygnalýar. Döwlet idara kärhanalarynda işleýän işärler hem hakyna tutulýan ýygymçylar üçin diýilip ýygnalýan pul vermeli hem de olar öz iş yerlerine işe çıkmalı diýip Marly habarçy gürrüň berdi. Marly büdjet işärleriniň olnarçasy bilen söhbetdeş olan habarçynyň sözlerine görä, işärleriň arasynda Mar welaýatynyň bilim idarasynyň, sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň işärleri şolsanda mektep garawyllary, tiz kömek sürüjileri, welaýatyň hassahanalarının, saglyk öýleriniň we demir ýol idarasynyň işärleri bar. Lukmanlardan 60 manada çenli pul ýygnaýarlar. Saglyk öýleriniň işärleri bolsa 30 manatdan bermeli diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä büdjet işärleri ol ýa-da beýleki zat üçin ýygyderli pul ýygnalýandygyny aýdyp pul sesinden haly ýadydyk. Aýlyklarymyzda iş yerinde paýlamaly bolýarys diýip deýrenýärler. Şol bir wagtyň özünde olar Mar welaýatynyň goça meýdanlarynda paýtanyň ýokdugyny aýdyp ýygnalýan puluň nire gidýändiginiň nämälim bolup galýandygyny hem belleýärler. İşärleriň özleri paýta ýygymyna çykjak diýse muňa ruhsat bermeýärler. Diňe pul goşmaly diýärler. Idara ýolbaşçylary dereňde adam uğradýar diýip aldaýarlar. Muny hemme adam bilýär. Sebäbi meselem Oğuzhan, Garagum, Uçtepe paýta meýdanlarynda ýygarýaly hiç bir paýta ýok diýip habarçy büdjet işäriniň sözlerini çytyrlady. Adatlyk radiosyna ýokurda aýdylanlar barada Mar welaýat häkimliginden kommentari almak häzirlikçe başartmady. 31 oktýabrda döwlet medeniýeti Mar welaýatynyň paýta plan borçnamasyny ýurt boýunça ikinji bolup ýerine ýetirendigini habar berdi. Bu habarlaryň fonunda Türkmenistanyň dürli regionlarynda büdjet işärlerinden ýygym üçin pul ýygnamak, olary mejburi ýygyma çekmek işleri dowam edýär.